Ýagşy günlerde toýlarda görüşewereli Mamurjan. Ilayim owazyňyza göz degmesin, senediňize göz degmesin. Begençjan Türkmenow bar. Azat akamiz, Mahmud akamiz. Ustazada sanatkarlar, muzykantlar bu gün hyzmatdalar. Özleriniň elinden gelençe gözel goşuklary bilen, şirinden şeker owazlary bilen bu gün hemmeleriňiziň göwnüňizden jaý alar diýen umytdamyz dostlarym. Iýip-içip, gülüp oýnap oturyň. Ýene bir bora hoş gelipsiz. Ýene bir bora toýlar mübarek bolsun. Kütüp olasizler. Asmanymyzda parlap gelýotgan ýorkun ýüldüzleriniň bittasi el süýgen sanatkor Mamurjan Ereşow. Marhamat.